Gepler Azatlyk Radiosu. Öňüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 27-nji ýuly, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jemgy salam, dogam gepleşiklerimi dinlemäge çagyrýar. Olary Pragada studiýadan men Ýogşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä Türkmenistanyň daşary ýurtlaryň ýozlaryny okumagy ýykyn edýän ýaşlar köpelýär diýen atlan çap eden habarmy çekýär. Bu habar türkmen ýozlaryny girjek dalaşgärleriň syňaglarynyň dogam edýän wagtyny çap edildige gowşýan maglumatlar bilim kynçylyklarynyň uly mesele öwürleýändigini, şol sanyny beýni göçüni hem güýçlendirýändigini aşarat edýär. Türkmenistanyny bilimden başga belki de bilim düşünje bilen baglykda suw meseleler hem ýitileşýäne meňdýär. Megerem şonuň üçin okujularymyz suw we tok gökdönüşliklarynyň arasynda marda suw çugdurumlary işledilmeýär diýen habarmy köp okapdyrlar. Aşgabatda Türk wizasyny soranlaryň köpüsi wizasy we pulsuz garly. Araýatlar protest bildirdi. Biden prezidentliginin soňky aýlaryny Ukrainany demokratiýany goramak wadasyny berdi. Amy derýadan balyk tutmaga girilen gadaganlyk balyk wakasyny gymmatladyar diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň habarlary bilen baglykda öz pikirleriňizi, belliklerinizi, tejribelerinizi paýlaşsaňyz biz sizden minnetdar bolardyk. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jeminiň ýartyňyz. Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklar inni daşary ýurtlary okuw diýen ýaşlaryň okuwyň apdalyndan işläp, diňe özleri üçin, ýyzda galan masgallar üçin hem gadan jetmek zerurlygyny ödýär diýip Azatlygy ogşan habarlarda aýdylýar. Şol wagtda türkmen ýozlaryny okumak isleýän ýaşlaryň adalmagy beýlek kynçylyklaryň daşyndan olary okuwdan boş wagtlary işlemek ruhsatynyň hem berilmezligi bilen bagly bolup görnýär. Temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň dürli welaýatlerinden maglumat beren habarçylary we ýytwarly çeşmeleri ýaşlaryň arasynda ýurdun ýokary kujaýlaryna girmek isleýänleriň sanynyň juda azdygyny, daşary döwletleriň uniwersitetlerini saýlap alýanlaryň köpdigini habar berýärler. Ýaşlar esasan hem Russiýanyň ýozlaryna girmegi saýlap alýarlar. Munyň sebäbi ýaşlaryň okuwdan nasar boş wagtlaryny işläp bilýänlikleri bilen baglanyşykly. Diňe oglanlarda eýsem gaýyllar hem okuw gidip okuwdan nasar işläp hem okuw töleglerini töleýärler hem de enatasyny pul uradyp olary maddi gollaw berýärler. Dip mardaka habarçymyz aýtdy. Habarçylarymyz bu tendensiýanyň şu ýyl hasta ýokarlanandygyny synlasa bolýandygyny belleýärler. Muňa ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda köp maşgalanyň güzeran eklenjiniň agyrlaşmagy sebäp bolýar. Häzirki wagtda ýurtda daşary döwletlerde okuyan çağalarynyň iý berýän pulunyň hasabyna ýaşaýan hojalyklar juda köp diýip ýagdaýlardan habarly Lewap welaýatyndaky çeşmämiz aýtdy. Türkmen ýaşlarynyň daşary ýurtlarda okumagy ýykyn etmeginiň ýene bir sebäbi ýurdun ýolçularyna girmegiň töweregindäki para berim meselesi bilen baglanyşykly. Şu ýyl Lewapda okuwa para bermän girenleriň has köp boljakdygy hakynda myş-myş ýaýradylan bolsa-da ýozlara girmek isleýänlerden para alynmagy dowam edýär. Tölegli fakultetler üçin adyndan 2500 we 3000 dollar para bermeli. Mut we döwlet tarapyndan stipendiýa berilýän fakultetlere girmek üçin 10-50 000 dollar meçberine para bermeli. Dip ýagdaýlardan habarly türkmen awatly ýaşaýjylaryň biri anonim şertde gurrun berdi. Paradan başga da ýurdun ýokary kujaýlarynyň talyplaryna okuwdan daşary işlemäge ruhsat berilmediligi hem ýaşlaryň daşary ýurtlarda okumagy ýykyn etmeginiň ýene bir sebäbidir. Meselem tölegli fakultetlere giren talyplar okuw tamamlanýança ençemi esse çykdy jetmeli bolýarlar. Olary okuwdan daşary diňe çärelere gitmäge ruhsat berilip işlemegi gadagyn edilýär. Girdin işleýän wagty tutulan talyplar okuwdan çykarylmak bilen ýüzbeýid bolýarlar. Dip ýagdaýlardan habarly marly bilim işäri anonim şertde aýtdy.
Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň ýokary okuwjaýlary we giriş synaglary baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Döwlet ýetirliginiň häkimetli wot ýurdun orta we ýokary hünär okuw mekdeplerini bilim almak isleýän dalaşgärleriň giriş synaglarynyň iň galgalaňly döwrüni başdan geçirýändigini habar berýär. Emma bilimdäki para, hakyky okazak ýaşlaryň öňüne böwet bolýan kynçylyklar, türkmen okuwjaýlaryny okumak isleýän ýaşlaryň adalmagynyň mümkin bolan sebäpleri barada hiç zat aýtmaýar. Durmuşyň beýle kurlarynyň beýan edilişini bolşy ýaly bilim habarlary hem maglumaty anyk sanlara garyp propaganda baý bolup görnýär. Türkmenistanyny 70-nji ýyllardan başlap ýyl içinde düşöwüntli diýilýän hukuk, medisina uğurlaryny okuw girjek bolmak meýli güýçlenýär. Emma metduat häzir lukmançylyk bilen bir hatarda esasan sanly tehnologiýalar, iqtisadiýat, alym we innovasiýa uğurlarynyň barha köp ileri tutulýan uğurlara öwürleýändigini, şu ýyl ýokary okuw mekdeplerini 35 sany täze hünär boýunça bilim beriljekdigini habar berýär. Şunuň bilen baglykda Anna ifadyndaky Halkara Atçylyk Akademiýasynyň şu ýyl ilkinji gezek talip kabul etjekdigi aýdylýar. Akademiýa tarapyndan hödürlenýän uğurlar atçylyk, veterinar lukmançylygy, veterinar we sanitar ekspertizasy, seyisçilik, atly sport we atly syýahatçylyk, milli at üstündäki oýunlar, sirk sungaty, ow hojalygynyň iqtisadiýaty we dolanyrlyşy, ow hojalygyny bugalterçilik hasaba alnyşy we auditiýaly hünärleri ölçün alýar. Ýöne çeşmeler okuw meselesinde kanunyna kepillendirilen deňligiň ýokdugyny aýdýarlar. Azatlygyň lewapda kawarçysy şu ýyl öz güýji bilen okuw ýerjekleriň köp boljakdygy barada ýaýradylan mysmyslara garamazdan para alym beriminiň dowam edýändigini habar berýär. Aşgabatly bir ýaş ýene bolsa 7 ýaşan ogluny paýtagtda gowrak diýilýän rus dilli mektebe ýerleşdirjek bolanyna $3000 para soranlyklaryny aýtdy. Ýokary okuw mektepleriniň işleriniň esasy ýörelgelerini başynda düzgünnama laýyklykda bilim aljak raýatlaryň deň hukugy eýe bolmalygy bellenýär. Ýagny özüniň ukuyuplaryny we zehini doly amala asyrmagyna her bir adamyň hukuklarynyň deňligini üpçün etmek barada gurrun edilýär. Emma çeşmeler bu diýilýän deňligiň üpçün edilmeýändigini öňe sürýärler. Aşgabatdaky ýokary okuw mekdepleriniň birini işleýän ýaş muallimyň adatlygy aýtmagyna görä, diňe giriş synaglaryny däl, soňky okuw döwründe hem howsarly studentleriň beýleklerden gowy bahalýan wagty az däl. Okuwa gowy gatnamaýan, sapaklaryny özleşdirmeýän studenti synagdan geçirmän ýa-da pes baha goýup okumagyny talap etjek bolsaň, ýolbaşçylar gelip ýüzüň alýarlar. Bu çağa plan ýerden uzak ýoldan okumaga gelipdir, pul töläp otyr, beýle pes baha goýmagy utanaň okmy, düzet bahasyny diýerler. Ýaş muallimler işini ýitirmezlik üçin sesini çykaryp bilmeýär. Diýip anonimlik şertinde gurlaşan ýaş professor aýtdy. Onun sözlerine göre 2007-nji ýyldan soň amala asyrylan bilim özgörtmelerini çägine käbir ilerlemeler bolup öz güýji bilen okan studentleriň arasynda ýokary bahalar bilen tamamlan okuw jaýlaryna muallim edilip alınıp galynan ýaş pedagoglaryň köpüsi şu ýagdaýdan nägile bolýar. Biz okaýarka hemşeýlede arkaly studentler jan edip okaýanlar bilen ýa deň ýa olardan gowy bahalýardy. Bu adalatsyzlyk ýaşlaryň okuwa höwesini gaçyrýar, diýip pedagog aýtdy. Bu ýagdaý anonimlik şertinde gurlaşan student enesi hem tasdik etdi. Kurator diýilýän mugallimiň ýanyna baryp stipendiýa hem berilen ok, emma okuwa girelbäri bar zada ynamy gaçýar. Öz bahasyny bir goýun, gowuny çökýär, okasy gelen ok ihlasına urmaň diýdim. Bilmeýänlere eline kitap almaýanlara menden ýokary baha goýarlar diýär çagam. Beýtmäň ahyryny diýdim. Bolýar öz bahasyny goýarsa diýdiler. Diýip Aşgabatly student enesi adatlyk aýtdy. Şol wagtda ýokary okuw zaýynda işleýän ýaş muallim käbir enatalaryň muallim tutup çağalaryny ýokary okuwyň synaglaryna öňünden gowy taýýarlaýanlygyny, öz sapak gören okuwçysynyň bilimine inanýan muallimlaryň giriş synagyny tapşyrýan oglanyň ýakydyň ýany bilen Aşgabata gelip, eger olar ýykylsa, synagyň video ýazgysyny görkezmegi talap edýänligini aýtdy. Şu sebäpden bilim bilen girýänler video kameraly otowda tanıştılar, video kamerası otogda synagdan geçirilýär diýip
adynyň işleýän okuw jaýynyň agdalmalygyny soran pedagog aýtdy. 2007-nji ýyldaky prezident saýlawy bilen bagly wadalarda esas orunlaryň birini tutan bilim meselesiniň häzirki prezident döwrüne juda az agdalmagy. Synçylaryň käbiriniň pikirine görä, Sapar Murat Niýazowyň dünýä derejesindäki bilime garşy gören ýoguz çäreleriniň aşaklykdan gollanylýanlygyny ýurtda çuňlaşan sowgatsızlygyň rejimiň ömrüni uzaltmak üçin ulanylýan gara guraly öwürlendigini aşarat edýär. Biz bu mesele barada Adatlygyň habarçysy, öňkü pedagog Reýmerdi Gurbanow bilen söhbetdeş bolup, onuň bilim pudugyny emele gelen ýagdaýyň sebäbini nämede görýändigini soradyk. Ben 2018-nji ýyldan 2021-nji ýyl aralygynda Türkmenistanyň mekdeplerinde hem de Seyit Nazar Seyit adyndaky Türkmen Döwlet Mugamçylyk institutunda okutdum. Sowatsyzlyk bilim derejesi Türkmenistanyň raýatlarynda has hem peşeldi. Bu hökümetiň siýasatynyň maksady okunyny alyp barýan ideologiýasy adamlaryň aňyetine täsir etmek, mankurtlaşdyrmak, adamlary bilimsizleşdirmek we gul aňyetli nesilleri kemala getirmek üçin edilýän bir hapa oýunlar diýip pikir edýär. Ýagny bir bilkastan edilýär, matlaply edilýär onu siziň pikirinizçe. Elbette bilkaslaýan edilýär. Sebäbi rejime tawyn adamlar gerek. İslendik jemgyýetde modern pikirli nesiller intelligensiýadan, ýokary okuw jaýlaryndan bilimli adamlaryň arasyndan kemala gelýär. Şonuň üçin hem rejim özüniň siýasatyny, özüniň häkimiýetini elden gidirmezligi üçin bir modern pikirli ýurtda bir täzelik üýtköçükleri getirip biläjek nesillerin kemala gelmegine öňünden böwet basýar. Şol wagtda da häkimiýetler hatda prezidentiň edýän gurrunynda bilimli döwrewa pikirlenýän ýaşlar ýurduň gelejegi, kuwaty şolara dayanmaly ýaly pikirler öňe sürilýär. Onu bu pikirler ýöne İliyun aydılıyam, yani devlete hakikatta iqtisadiyyeti östürecek, yurdu östürecek yaşlar gerekler mi? Bu gözkönü kapma karşılık olmayam öz aydiyan zatına hükümetin? Elbette özünün aydiyan gepine kapma karşılık olýar. 30 ýylyň dowamında biz bu hökümetten gören zadymyzdyň resmi teleýaylanlarda bir gep aýtýar, emma ekranyň aňarsynda başga bir siýasat alyp barýar. Bu umuman bir ýasama spektakl. Adatlyk olan yerli hünärmenleri sargylanyp, ýolculara resminama tawsirýanlaryň adalyanlygyny habar beripdi we bu ýagdaý birinciden okuwlaryň köpüsiniň tölegli şertlere geçirilmegi bilen bagly bolsa, ikinciden okuwun hili studentleriň eşik düzgünlügi we çäreleri halamazlygy bilen bagly hesaplanýar. Şu aralıkta Türkmen News nesiri tölegli okuwlara hem para verip girilýändigini, şol wagtda Daşoğuzdaky Owu Hojalyk institutuna resminama tawsiranyň az bolup görünýändigini habar berdi. Garaşsyz nesir öz çeşmelerine sarılanyp şu hili ýagdaýda hem resmi tölegden başga dalaşgärlerden bolmanyny 500 dollar möçberine pul soralýandygyny öňe sürýär. Türkmenistanyň kronikasy nesiri bolsa, Sewitlerden Aşgabatda okumaga gelýän ýaşlaryň jaý meselesiniň ýitileşendigini habar berýär. Bu 80-nji ýyllardan bäri gelýän uly mesele bolup, soňky ýyllarda gurulanyp gaýdalýan ýaşaýyş şaýlary bu meseleniň çözülmegine täsir etmedik bolarly. Garaşsyz nesiriň ýazmagyna görä, bilim edaralarynyň umumy ýaşaýyş şaýlarynyňky yer ýetmezçiligi Sewitlerden gelen okuwçylar üçin çynlyky mesele gurulýar we olardan resminama tawsirýan wagtlaryny okuw ýerseler garyndaşlaryna ýa-da kreýnarlan jaýlarda ýaşap biljekdikleri barada dil hatalynýar. Emma Türkmen medeniýeti ýurtda üstünlükli durmuşa geçirilýän bilim özgörtmeleri netijesinde ýaşlar üçin giň mümkinçilikleriň döredilendigini, 15-nji ýylda başlanyp 26-njy awgustda tamamlanjak kabul ediş mewsumynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilendigini habar berýär. Hepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirleriňizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy habar bermeňizi soraýar.
azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.